Näme görüp dursun ağa sahip? Assalamu alaykum dostlarım. Şu gün bir tabiata çıktık. Bir jalyp burada da ruh geldik. Key okara. Bu parti dilinde bolsa köpüräçik muňa hin diýip ya angoda diýip atlypdylar. Ýöne angojay kuhi. Yani bir dağda bittiron key okara. Allah'ın kudretinden şol okarajyklarda suw jemlidi. Mana dostlar görüşüňiz ýaly suw jemläpdir munda suw bar. Ve şu suwlarda kuşlar gelip suwsan vaktinde gelip şarada oturup bärden suw içmeli bolmaly. Ondan soň o hemçinin keyikler, köpüräçik keyikler bundan suwdan istifade eder. Bu köpürek bu otlar şu marçanyň çölünde bitoşy otlar we tebiplen aýdyşyna görä o derman ot bolmaly. Ondan soň ýene gelip bilsek bärde zire var. Zire-i kuhi. Şol iň aýdyn duran güýçli, howy, tebii zireler bolmaly. Awa salamat bolun dostlar, şunu bir sizlere görkedeýin diýdik. Film çekdik. Teşekkür minnettar. Sag bolun.